Zehin bäsleşigiň ilkinji hepdelik tapgyrynyň jemlendi. Bäsleşigi guraýjylar hepdelik tapgyryň ýeňijilerini yglan edip, taslamanyň işe girdilen gününden bäri gatnaşyjylar üçin hepdelik we aýlyk baýrakly utuşlaryň ýygy deril geçirilýändigini ýene-de bir gezek ýatlatdylar. Hepdelik tapgyryň jemleri boýunça birinji orny eýelen gatnaşyja elektrik çäýnek sowgat berildi. Ikinciden 9-njy orna çenli ýerleri eýelen gatnaşyjylar ýorgonlar bilen syýlaglanyldy. 10-njy we 14-nji orunlary eýelenlere islik çiviniň sowgatlyk kartlar gowşurly. 15-nji 20-nji orunlary eýelen gatnaşyjylar bolsa ýadygarlyk bulgurlaryna münasip bollar. Ýeňijileri kesgitlemeň esas ölçegi dogry jogaplaryň sany bolup galýar. Gatnaşyjy näçe köp sowala dogry jogap berse, on hepdelik ýa-da aýlyk utuşlaryň ýeňjisi bolmak mümkinçiligi şonça-da artýar. Täzeliklerin ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde Turkmenportal biziň bilen galyň.